Lewapda mahama buğday garawullayar. Ykdysady kynçylyklar agyr degen Türkmenistanyň azyk üçünçülüğiniň howpsuzlygy, milli howpsuzlyk meselesine öwrülýär. Welaýetlarda we Aşgabatda azyk üçünçülüğiniň ýagdaýy ýabygorly galýan wagty. Ýurdun güýje daralary şol sany Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Içeri işler Ministrliginiň işgärlerinden hemde harbylardan ibaret ýörüýte toporlar nowatdaky galla möwsümine Lewap welaýatyny öýesi oturan buğdaýlary garawullamaga taýýarlyk görýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy gizlenlik şertlerini ýurt içinden habar berýär. Lewapda häkimetler öňümizdäki buğday möwsümine bişen galla hasylynyň ogurlanmak ähtimallygyny howatir edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna ýerli howpsuzlyk synçylarynyň aýtmagyna görä, güýje daralary ýurtda un problemlarynyň ýitileşýän wagty İlatyň başdan geçirýän çörek ýetmezçiligini göz öňünde tutup şertnamalaryň boşnama esasyny ekilen, şol sebäpden döwletiň ýetçiligine bolan buğday hasylyny ilkinji nowatda adaty raýatlaryň ýerli halkyň hüjüm etmegine nätiýaj edýär. Bu aladalardan ugur alyp kerkiçi we hojamad etraplaryny güýje daralarynyň düzümine buğday garawullamak üçin mahkama, prokuratura, polisiýa we harbylardan ibaret ýörüýte topor döredilýär diýip habarçymyz aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä güýje daralarynyň arasyna şeýle aladalaryň güýjemegini welaýetiň çägine şu günler ösüp ýetişen gök bakçy hasyllarynyň barha köp ogurlanmagy esas döredýär. Häzir kerki we köýtünler etraplaryna kärenneçileriň ýetişdiren yer almalarynyň köpçülikliğin ogurlanmagy bu etraplardaky güýç gurluklaryny ýynjylykdan gaçyrýar. Halkyň bolsa iýmäge çöreği ýok diýip habarçymyz aýtdy. Günorta tewitde buğday ýorok döwrü golaýlaýar. Adamlar indi buğdaýyň bişjek döwrüne döwletiň buğday meýdanlaryna hüjüm etjekdiklerini gizlemeýärler diýip habarçymyz maglumat berdi. Welaýatyň günorta tewitleri şol sany köýtünä we kerki etraplarynyň çäkleri Owganystanyň Garkyn, Hamýap we Anthoy etraplary bilen ara çäkleşýär. Eýsem türkmen güýje daralarynyň Lewabyň günorta tewitlerine buğday garawullamak aladalarynyň tewitdäki beýleki howpsuzlyk aladalary bilen baglydygyny ýa-da däldigini anyklamak başartmady. Mundan ozalky ýyllaryň tejribelerine de türkmen howpsuzlyk edaralarynyň ýerlerde buğday hasyly ýetişende onuň gödäwçiligine hemde ýetişen hasyly kärenneçileriň döwleti tabşyrmak işine polisiýa işgärlerini çeken pursatlary bolupdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky maglumatyna tewitde gök bakçy ekinleri bilen bagly ogurluk hadisalarynyň gerimini hemde halk arasyndaky meýilleri anyklamakda howpsuzlyk edaralarynyň ilat arasyndaky şugullarynyň hyzmatlarynyň peýdalanýanlyklaryny habar berdi. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Lewap welaýatynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi.